Hemmeňe ýene-de salam. Meniň kanalyma hoş geldiňiz. Bugünkü temam bolsa Amerika nädip turist bolup gelmeli. Çünki men geçenki videomda size Amerika nädip student bolup gelmegi barada aýdypdym, ýa-ni dokumentasiýa eýlebeýle. Inni turist bolup geljek bolsaňyz, birazrak dokumentasiýa tarapdan aňsadyrak gelýär. Osoň birinjilik bile dokumentasiýadan näme gerek? Siziň pasport kopýaňyz gerek, 3-4 sanak surat gerek. Suratam Amerikanyň posolstwasy obычно biziňkiler geçijek surat alan nokta 5x5 alýar, to есть 5 sentimetr näme uzunlygy 5 sentimetr iýni, ana şonýalryk, to есть 4 günjek ulrak surat bolýar ol. Osoň şonýaly. Soň siz Amerika näme üçin gitýäniňiz barada özüňiz dilde aýtmaly-da. Osoň ýene-de başga näme? Bankdan hat gerek, bankdan size pul bar, puluňyz barlygy barada informasiýa gerek. Sebäbi siz Amerikaga gaýtaňyzda näme как бы hiç kime bir bagly bolmarsyňyz zat ana şo barada Amerikanski hökümetden kömek almarsyňyz zat diýip ana şol sebäpli aýdalda. Olar siziň puluňyzyň barlygyny görmek isleýärler. Onuň bank hatyny banka meselem aýtýan. Bir aýlyk gelmek isleýäňizmi Amerika aýdaly. Siz şonu bankyňyza где-то 5-6 000 dollar goýarsyňyz. Şol näme, tipa ine men bir aýyň içinde şu puly sowurun diýip. Asla size onça gerek emde, öte slишком много köp pul ol. Ýöne bir artygyragy bile goýýaňyzda diýip näme bir puluňyzyň baglygyny görkezmek üçin. Osoň ýene näme? Amerikada siz boljak şäheriňizde bir otel tapýaňyzda internetden şol oteli rezerwasiýa etýäňiz. Ol otelem rezerwasiýa etmek gaty aňsat. Sebäbi köp nemelerde websaytlarda booking.com, hotels.com her hil websaytlar var. Şolarda otel rezerwasiýa etmek üçin daja pul tölemek hökman emde. Siz prosta rezerwasiýa etýäňizde näme şo rezerwasiýa eden kwitansiýaňyzy print edýäňiz, datany görkezýäňiz. Aýdaly siz 1-nji iýuldan aýdaly tam 30 iýula çeli Amerikada boljak bolsaňyz, şo 1-nji iýuldan 30 iýula çeli diýip şu otel näme haty görkezýäňiz. Elbetde olam esli kak pul görkezer, meselem 2000 dollar da diýip sizem iň ardan otel tapjak bolýanys. Osoň şeý diýmem şonu görkezýäňiz. Soň ýene-de näme siziň universitetden datdan okan ýerleňizden datlaňyzdan diplomlaňyz, ana şonuň kopýasy gerek. Sebäbi siz näme-de özüňiziň bir obrazowany zat adamlaňyzy görkezýäňiz. Çünki eger siz bara näme hiç ýerde okamadyk bolsaňyz, zat etmedik bolsaňyz, onda amerikanslar bilip otýar siziň bärlik meselem işlemäge geljek bolýanyňyzy. Şoň üçin eger bir ýerde bir boý ýerde okan bolsaňyz, şoň bir kopýalaryny salyň dokumentlaryňyzyň arasyna. Osoň mektep attestatynyň kopýasyny meselem salyňda, universitetiň, liseýiň, boý bir kursyň meselem şolaňam salşdyryň. Osoň näme siziň eger bir ýerde işleýän bolsaňyz, şol iş ýeriňizden spravkany hökman salyň, näme şol plan şu ýerde işleýär we şunça da aýlyk alýar diýip şo hatam salyň hökman suratda. Sebäbi siz pulyny ýerden alanyňyzy görkezmeli. Olara. Osoň ýene-de miň wajyp zatlaryň biri siz Amerikanski posolstwada anketa doldurmaly. Amerikanski posolstwanyň web saytynda anketa doldurmaly. DS-160 diýen anketa. Ol anketany siz internetde doldurýaňyz, o ýerde bir topar sorawlar soralýar. Studentski viza taky şol studentski viza almak üçin näme doldurýan anketaňyzdaky soraw ýaly soralýar. To есть şo bir sorawlar diýseňem boljak, prosta biraz ütgeşigirek. O ýerde soralýan sorawlar näçe gadanýaň, nirde işleýän, işiň adresi näme, ýene ataň ady, familiýasy näme, haçan dogully, haçan näme etdi. Osoň ýene ataň, ýene atasynyň atan nemeler näme tipi familiýasy, ady familiýasy. Osoň ýene ataň nirde işleýär meselemde. Osoň olaňam şu iş ýeriniň adresleri meselem şonam soraýarlar. Osoň ýene näme? Siziň gitjek şäheriňiz, siziň galjak oteliňiziň adresi näme? Galjak oteliňiziň nomeri näçe?
telefon nomeri. Otaň şo zatlarym, şo informasiýalarym bilmelisiz. O bilmeli diýemde näme bir kagda ýazyp goýuň şol informasiýany, otaň şo anketany doldurýaňyzda eliňizde durur ýaly şol informasiýa gözlenip bermeli ýaly. Otaň şon ýaly şol anketany doldurýaňyz, otaň dolduraňyz soň iň soňuna nime bir sahypa çıkar, o ýerde barkod bolar, şeýle siziň suratyňyz çıkar. Kstati, siz o adam etmeli, şol doldurup otýkaňyz bir flashkada zatda bilemok suratyňyzdan bolmaly sizde. Şo flashkada suratyňyzy helki anketany doldurup oturan ýeriňizde siz şol anketa skaçat edersiňiz şo kompýuterda. Osoň helki anketany doldurup oturaňyz soň size şol helki skaçat eden suratyňyz bilen bir sahypa berer. Şo ýerde siziň suratyňyz bolar, aşağında da barkod bolar, şeýle kodlar обычно. Ana şo kod bolar, osaň şo sahypany siz print etmeli-de öz dokumentlaryňyň arasyna salmaly. Pasosta gideňizde şol dokument gerek şolara. Sebäbi öz skanerleri bile skan etýärlerde şolaryň kompýuterinde siziň helki dolduran anketaňyz çykýar şeýle. Olara ansat dolayısız tapmak. Osaň soňam şol anketany dolduraňyz soňam gönüý sizi helki sahypadan soň näme görkezýär? Interview datany saýlaň diýip. Osaň siz hem şol interview üçin data saýlaýaňyz, şo interview näme sahypa barýaňyz, kalendar sahypa baryp, şo ýerde o ýerde sizden soralýan sora o zat soraýarlar, pasportyňyzyň nomerini soraýarlar. Adyňyz, familiýaňyz как обычно и o zat soraýar. Helki siziň suratyňyz bilen barkod çykýar diýdimi? Ana şo ýerde şo barkodyň kodyny soraýarlar. Olam her hil bolup başlar, tam A, J, tam 005 näme tam PR. Şo ýazrak bir kod. Osaň şonam soraýarlar, osaň şonam salýaňyz, tys ýazýaňyz helki. Osaň size nämäni görkezýär? Haýsy datada o zat interview girip bilýäňiz. Ana şonu görkezýär. Osaň meselem siz iýulyň 1-ni aýtjak bolsaňyz, aýdaly bilemok iýunyň ýa awgust näme iýunyň ýa-da maýyň soňuna zadyny bazat diýip şonýaly görkezýärler. Siz hem islen dataňyzy saýlaýaňyz, islen wagtyňyzy saýlaýaňyz. Men amerikanski şol viza başvurjak bolsaňyz, şonu hemme zady öňünden başlamagy maslahat berýän. Sebäbi esasanam tom saýlary gaty interviewda da girýän Canva-da var, interview wagt tap bolanok. Toýst näme kalendarlarynda wagt ýok bolýar. Osaň siz daja 1-nji iýulda girjek bolup dokumentlaryňyzy aýdaly iýunda doldurup başlasaňyz, siz belki iýulyň soňunda bir kalendarda siz üçin interview wagt tapylar. Toýst şondan öň bolmanyny bilýär. Şoň üçin men size amerikanski pasosta dokument demediňizde studentski viza bolsa-da, turistiski viza bolsa-da dokumentlaryňyzy öňünden toplamagy maslahat berýän. Öňünden aýbyr 2 jaý öňünden toplap başlaň, soň näme deriňiz ýaly. Uşa soň interview datany soňrany saýlaýyn. Meselem sizine maýda da iýulda plan etýän bolsaňyz gelmegi, siz maýda ýam dokumentlar toplap şo internetden anketasyny doldurup kalendarya seredip şo ýerde uje hemme zatyn näme wybirać edeňizde şonda data size belki iýulyň toýa iýunyň aýdaly o zatyny saýlaýyn 20-sini 25-ne zadyny. Toýst siz anketany dokumentlary şu wagt toplanyňyz bilen interview şu wagt girmeli diýilen dat ýok. Soňky datalar saýlaýberin arkaýyn. Osaň şonu näme etýän, sebäbi käwatlar ýaly näme hemme kişi interview ylgap baryp interview wagtlaryny öňünden saýlap alýarlar. Osaň abyşny başga adamlara ýer galanok. Şon ýaly. Osaň näme men ýeneden video ederin, o zat barada pasoýstada özüňi nädip alyp barmaly, nädip giyinip barmaly, pasolyň nähil sorawlaryna nädip jogap bermeli we şoňa meňzeşatlar. We men şu turistiski viza üçin gerekmejek dokumentlaryň spisaklaryny aşağıda näme şu videonyň aşağında goýur. Men kanalyma ýazylmagy unutmaň. Ýeneden bir topar videolar gelir Amerika gelmek barada. Häzirlikçe sağ olun.